Salam ildeşder, hemmäňizi YouTube tahypamda hoş gördük. Bu men barmak kösüp dilini öwredýän Saryhan. Videomyzyň bu edeki sany Hytaý dili başlangyç kursyna degişli bolan 4-nji sapak hakda bolar. 4-nji sapagymyzyň ady 他是我的汉语老师。他是我的汉语老师。Bugünkü video sapağımız edillik geçen yerdeki video sapağımız hakkılar ýaly diyaloglardan öwrenip başlarız. Bugünkü öwrenjek ilkinji diyalogumuz ýani şu. Gelin olary bir-birinden okalyň, izimden aýtalan çingan wodu. 他是谁？他是谁？他是我的汉语老师，他叫巴特。他是我的汉语老师，他叫巴特。Bu diyalog näme diýmek aňlaýar? Gelin olary bir-birinden terjime edelim. 他是谁? Bu türkmençe terjime etsek, yani ol kim diýmek aňlaýar. Bu sözlemdäki birinji sözlemiň birinji bölegi, yani 他是我的汉语老师. Bu sözlemiň birinji bölegi bolsa, yani ol meniň Hytaý dili muallimim. Sözlemiň ikinji bölegi bolsa 他叫巴特. Ol bolsa, yani onuň ady Batyr diýmegi aňladýandyr. Bu diyalogyň ismi bilen biz jemi 4 san söz öwreniriz. Yani ilkinji öwrenjek söz ol şu. Ol ta diýip okalýandyr. Bu hieroglif ol atçasma, yani ol diýmek aňladýar. Has soňrusy ol oglan diýmek aňladýandyr. Yani şu gerde görýän bolsaňyz, 他是谁? Yani ol kim? Ol oglan kim diýmegi aňladýar. İkinji öwrenjek söz, yani şey diýip okalýandyr. Ol kim diýmegi aňladýar. Üçüncü täze söz bolsa, ol da diýip goşuk tonda okalýandyr. Ol ing goşulmany aňladýar. Yani edil şu sözlemiň içinde ol ing goşulmany aňladýar. Onuň başga da ulanyşken, yani HSK 1-de ýa-da Hytaý dili başlangyç kursunda diňe onuň ing goşulması diýip öwredilýändir. Yani bu sözlemde 他是我的汉语老师diýip aýdynda, yani ol meniň diýmegi aňladýar. Yani ing goşulmany berdi. İnsanky öwrenjek täze sözümüz bolsa, ol hanyu diýip okalýandyr. Ol bolsa Hytaý dili diýmegi aňladýar. Yani şu ýerde bar. Hanyu laoşy, yani Hytaý dili muallim. Gelin bu diyalogu ýene bir edek okalyň, izimden aýtalan çingan wodu. 他是谁? 他是我的汉语老师，他叫巴特。Bugünkü sapağımızda öwrenjek ikinji diyalogumuz, yani şulardan ibaret. Gelin olary bir-birinden okalyň, izimden aýtalan çingan wodu. 你是哪国人？ 你是哪国人？ 我是土库曼人。我是土库曼人。你呢？你呢？我是中国人。我是中国人。
Gelin olsa bu diyalogu Türkmençe tercüme edelim. 你是哪国人? Bu soru sözlemi Türkmençe näme demek? Yani ol sen nireli demeyi anladyandır. Şu yerdeki ni açasma sen, shi olmak işlik, na haysi nire, guo yurt, ren olursa adam demeyi anladyan. Bu sözlemi Türkmençe tercüme etsek ol sen nireli ya da sen nire haysi yurdun adamsı diyen manini anladyandır. Bu sözlem olsa 我是土库曼人 你呢? Yani şu görüyen sözlemimiz ol men Türkmen demeyi anlatır. Sonraki bu iki hieroglif olsa yani ni ol sen demek yani açasma, na olsa ol olsa kömekçi söz. Bu soru sözlemi Türkmençe tercüme etsek olsa afen ya da afen vavat'ta nehili diyen manini anlatyandır. 我是中国人 我是中国人 Bu sözlem olsa ol men Hytaýly demeyi anlatyandır. Bu diyalogun üstü bilen biz jemi 3 tane täze söz öwreneriz. Olar şulardan ibaret. Na ol nire haysi demeyi anlatyandır. Yani diyalogda birinci sözlemde soru sözlemine geldi. Na guo ren. İkinci öğrenecek sözümüz olsa ol guo dep okulyandır. Guo yani ol yurt ya da devlet demeyi anlatýar. Na guo ren, 中国人. İnsanki öğrenecek sözümüz olsa ol na deyip goşoktonla okullar. Yani goşoktonun üstünden hiç yeli ton belirsi belirlenmeyer. Na. Edil şu sözlemin içinde yani na deyip okullan söz ol soru sözlemini yasayıcı kömekçi söz olup gelýändir. Bu arada hazır soňurrak yine de jikmejik aýdyp geçer. Gelin yana bir yerek diyalogu birden okalyň ýetinden aýtalan çinga modu. 你是哪国人? 我是土库曼人 你呢? 我是中国人. Eger şu ýerde ünseren bolsaňyz, diyaloglarymyz gitdiçe kynlaşýandyr. Şoň üçin biliňizde bir kuşaň. Üçüncü diyalogumuz yani şulardan ibaret. Gelin olary birden okalyň ýetinden aýtalan çinga modu. 他是谁? 他是谁? 他是我同学. 他是我同学. 他呢? 他呢? 他是你同学吗? 他是你同学吗? 他不是我同学. 他是我朋友. 他不是我同学. 他是我朋友. Gelin bu diyalogu birden olary tercüme edelim. 他是谁? Bu soru sözlemi yani ol oğlan kim demeyi anlatýar ya da ol kim? Bu sözlem olsa 他是我同学 yani ol oğlan meniň sınıftaşym ya da ol meniň sınıftaşym demeyi anlatýar. 他呢?
Bu olsa yani olgyz ya da ol wagtda nähili diýen manyny aňlatýandyr. 他是你同学吗? Bu sözlem bolsa türkmençe terjime etsek ol senin sınıftaşyňmy? 他不是我同学，他是我朋友. Bu sözlemiň birinji bölegi yani ol meniň sınıftaşym däl. Ya bolmasa da olgyz meniň sınıftaşym däl. 他是我朋友. Ol meniň dostum ya da olgyz meniň dostum diýmegi aňlatýandyr. Bu dialog üsü bilen biz ýene-de täze 3 tane söz öwreniriz. Yani olar şular. İlkinji öwrenjek sözümüz ol ta diýip okulýandyr. Bu söz hem a çalışmasy yani ol diýmegi aňlatýar. Ya-da ol gyz diýmegi aňlatýar. Eger gyz üçin ol diýjek bolsaňyz onda şu hieroglifi ulanmaly. Eger-de owlan üçin ol diýip ýüzlenjek bolsaňyz bolsa onda şu sezi şu hieroglifi ulanmalydyr. Bularyň ikisi hem ta diýip birinji tonna okulýar. Olaryň okulşy bir meňdeş. Indiki söz ol tongşö diýip okulýandyr. Yani sınıftaş diýmegi aňlatýar. Mesela 他是你同学吗? Yani ol senin sınıftaşyňmy? diýen manyny aňlatýar şu sözlemde. İnsanka öwrenjek sözümüz ol bolsa dost diýmegi aňlatýar. Ol şeýle okulýar. 朋友 diýip okulýan dost diýen sözüň soňky boguny yani ol gowşak tonudyr. Yani onun ýokarsynda ton belgisi belgilenýän däldir. Gowşak ton bolsa ol gysga hende jansyz ýaly okulýar. Yani şeýle. 朋友. Buňky öwrenjek dialoglarymız yani şulardan ibaret. Gelin indi bolsa ýanky dialoglarda bize duş gelen käbir grammatikalar ýa-da belgiler barada öwrenip geçelim. Sorag çalışmasy şey na. İlki bilen şey hakda öwrenip geçelim. Sorag çalışmasy bolan şey ol kim diýmegi aňlatýar. Yani sorag sözleminde adamyň şahsiýetini kesitlemek üçin ýa-da adyny soramak üçin ulanylýandyr. Meselem 谁是巴特 diýip aýdandymyzda yani kim batır kim diýmegi aňlatýandyr. İkinji sözlemde ol 他是谁 yani ol gyz kim diýmegi aňlatýandyr. Üçinji sözlemde bolsa 他是谁 olsa ol oglan kim diýmegi aňlatýandyr. Kim sorag çalışmasyny Hytaý diline sözlem içinde sorag sözlem içinde getirip ulanjak bolsaňyz edil şu görünüşde bolmandyr. Yani ilki eýe gelýär, soň işlik, soň bolsa aýyklaýjy agza. Gelin bolsa sorag çalışmasy na hakda öwrenip geçeli. Yani sorag çalışmasy na ol nire ýa-da haýsy diýen manyny aňlatýandyr. Ol sorag sözleminde ulanış strukturasy yani şu sözlem guruluşundan ibaretdir. Yani ilki bilen na gelýär, soň bolsa muktar ölçek söz ýa-da at gelmeli. Ondan soň bolsa at gelmelidir. Yani şu ýerde görkezişýäle gelin bu sözlemleri bir-birinden okalyň. Eger-de siz haýsy kitap diýip aýtjak bolsaňyz onda sözlemi şeýle düzmeli. Yani na, ben, şu. Yani bu ýerdäki ben ol kitaplar üçin ulanylýan muktar ölçegi sözdür. Bu ýerdäki şu bolsa ol kitap diýmegi aňlatýar. Eger-de siz haýsy adam diýip aýtjak sorajak bolsaňyz onda sözlemi şeýle düzmeli. İlki bilen na, ondan soň g, ondan soň bolsa adam sözi gelýär. Meselem na g ren. Bu ýerdäki g diýip okulýan söz yani
ähli atlar üçin ulanyp bolýan miqdar ölçeg sözdür. G diýip okulýan hieroglifi, ýani ýa-da miqdar ölçeg sözüni Hytaý dilinäki islenlik at bilen ulanyp bilersiňiz. Meselem, ben diýip okulýan miqdar ölçeg sözüniň ýerine hem g sözüni çalşyryp ulanyp bilersiňiz. Sebäbi bu g diýip okulýan hieroglif ýa-da söz miqdar ölçeg sözü ol islenlik at bilen bile ulanyp bilýär. Bu sözden bolsa sen nireli diýip aýtjak bolsaň ýa-da sen haýsy ýeriň adamsy diýip aýtjak bolsaň onda şeýle sözlemi şeýle düzmeli. Ni shi na guo ren. Ni shi na guo ren. Sözlem türkmençe tercüme etsek sen nireli diýmegi aňladýar. Bellikler hakda ýene bir aýdyp geçmek isleýän adam bar, ýani d kömekçi söz. Sözlemiň şu strukturasyna ýa-da sözlemiň şu guruluşyna, ýani at ýa-da at çalşma, ondan soň d, ondan soň at. Ýani sözlemiň şu guruluşyna d kömekçi sözü degişliligi aňlatyp gelýär. Haçanna d sözüniň ýerdinden gatnaşyk aňladýan söz gelse, gatnaşyk aňladýan söz bu ýerde näme diýmek? Ýani dost, sınıftaş diýen sözlere men gatnaşyk aňladýan söz diýip ony düşünmek üçin şeýle terjime etdim. Eger gatnaşyk aňladýan söz gelse, d sözüniň ýerdinden, onu d kömekçi sözüni ýazman hem taşlamak hem bolýandyr. 巴特是我的老师. 巴特是我的老师. Şu sözlemiň guruluşy, ýani şu guruluşa eýerýändir. Ikinji sözleme seredýär. 这是我的书. 这是我的书. Yani bu ýerde ce diýmek ol bu ýa-da şu diýmeği aňlatýar, ýani görkezme çalşma. Bu ýerdäki şu diýip okulýan hieroglif bolsa ol kitap diýmeği aňlatýar. Bu sözlemi türkmençe terjime etsek, ýani bu meniň kitabym. Bu ýerdäki d ing goşulmany berdi. Edil birinji sözlemde de edil şonuň ýaly. Meselem, Batır ol meniň muallimim. Şurada ing goşulmany berdi. Ýokarda belläp geçişini ýaly. Eger d sözüniň ýerdinden gatnaşyk aňladýan söz gelse, onda d sözüni ýazmasak hem bolýar. Aslında şu ýerde d goýgan bilýäs, ony ýazmanam bilýäs. Şu ýerde de edil şonuň ýaly. Meselem, 他不是我同学，他是我朋友. Yani bu ýerdäki gatnaşyk aňladýan söz sınıftaş hem de dost. Bu sözü şeýle hem ýazmak bolýar. 他不是我的同学，他是我的朋友. Yani d sözüne goýsak hem bolýar, goýmasak hem bolýar. Bu ýerde ýene de bir kömekçi söz hakda aýdyp geçesim bolýar, ýani ol n diýip okulýandyr. N diýip okulýan kömekçi söz ol at ýa-da çalşmanyň ýerinden gelip soru sözlemini emele getirýär we geçenki sözlemde agzalan zady sorama üçin ulanylýandyr. Onun köplenç ulanylýan sözlem strukturasy, sözlem guruluşy ýani şu şekilledir. Edil şu sözlemde soru sözlemini terjime etsek ol asen ýa-da sen babatda nähili diýen manyny aňladýandyr. Edil şu sözlemde. Gelin ony sözlemler düzüp bir-birinden seredelim. Birinji sözlem okuyas. 我不是老师，我是学生，你呢? Bu sözlem, men muallim däl, men okuwçy. A sen? İkinji sözlem okuyas. 他叫
巴特 他呢 ol oğlanın adı Batır. Olgyzyň ady ýa-da olgyzyň ady näme ýa-da olgyz babatda nähili diýen manyny aňladýanlar. Üçinji sözlem 我是土库曼人 你呢 men türkmen sen babatda nähili diýen manyny aňladýanlar. Ýene ýerdäki atlajasyň belär n diýip okulýan kömekçi sözüň ol Hytaý diline ulanyşy öwren köp türlüdir. Ýani HSK 1-de ýa-da başlangyç Hytaý dili başlangyç kursunda onuň diňe şu ulanyşda ýa-da diňe şu manysy öwredilýändir. Onuň başga manylar hakda netip bolsa geljek videolarymyzda hatda jekmejek öwrenip geçeriz. Ekrana yerleştirilen şu diyalogları siz üçüncü tapamızda geçişimiz ýaly olary rollara bölünüp özüňiz öwrenip bilersiňiz. Gelmen olary bir-birinden okap çykaýyn siz bolsa ünsürip dinleň. Birinji diyalogumuz ýani şeýle. 他是谁? 他是我的汉语老师 他叫巴特 İkinci diyalog. 你是哪国人? 我是土库曼人 你呢? 我是中国人 Üçüncü diyalog. 他是谁? 他是我同学 他呢? 他是你同学吗? 他不是我同学 他是我朋友 Bu diyalogları siz rollara bölünüp gaç ses bilen ýerine ýetirip bilersiňiz. Gelin bolsa men size sora berýin, siz bolsa häzirki ýagdaýyňyza görä bulara jogap beriň. İlkinji soragym şeýle. 你是哪国人? İkinci soru. 你叫什么名字? 你的汉语老师是哪国人? 你的汉语老师叫什么名字? 你的中国朋友是谁? Bu soruların cevaplarını aşağıda tesirlerde yazıp bilersiňiz. Gelin olsa bu sapagyň dowamyna geçilen bellikleri hem-de täze sözler ulanyp şu gönükmäni ýerine ýetirelim. Şu baş ýerleriň içine siz şu ýerdäki täze sözleri goýup sözlemi düzüp bilersiňiz. Yani bu söz yani 中国 diýip okulýar, ol Hytaý diýip aňladýar. Bu bolsa 德国 diýip okulýan söz, ol bolsa Germaniýa diýmegi aňladýandyr. Yani siz şu boşluk yerlere şu iki sözü goýup sözlemi düzüp bilersiňiz. Edil bu gönükmäň içinde de edil şonuň ýaly. Bu ýerde täze sözler berilendir. Olar 同学 yani sınıfdaş diýip aňladýar. 朋友 olsa dost diýip aňladýar. Yani şu iki sözü boş yerlere goýup sözlemi düzüp bilersiňiz. Bugünkü video sapamyzyň pinyin baradaky bölümine yani şu görýän 4 sany başlangyç çekimsiz sesler hakda aýdyp geçesinmeler. Bu 4 sany başlangyç çekimsiz sesler olar şeýle okulýar. Ç ç
şı, şı, hem de r. Bu 4 sani başlangyç çekim sesleri nädip doğru okuluşunu bilmek isterseniz, onu siz menin geçen edeki düşüren pinine deysli videolarımı açıp görsanız, ol yerde hemme zat doğru, düşünüklü Türkmen diline hemme zat jikmejik aydylanlar. Onun salgısını men şu yukarıda koydum. Onu şuna girip, şuna basıp bu pinine değişli olan başlangyç çekim seslerin doğru aydılışını öğrenip bilersiniz. Gelin olsa yankıyı 4 sani başlangyç çekim sesler sözlerin içinde gelenler nähil olary bir-birden seyredip geçelim. Yani şu sözleri gelin bir-birden okalın, internet alan, çinga modu. 知识 厨师 生日 上车 认识 常识 事实 超人 燃烧 热闹 出差 长城 收拾 商场 超市 充值 Onların arasındaki tapawdy ünsürüp dinlärsiniz diýip umyd edýän. Gelin bolsa n hem de ng burun sesler hakda öwrenip geçelim. Eger ünsüren bolsaňyz n çekim sesi aýdylmasa dilin ucu kentlewe diýendir. Emma ng diýip okalyan çekim ses aýdylmasa bolsa dilin ucu däl, onuň tersine ýyzky bölegi ağız boşluğunun yukarı bölümüne değendir. Ng diýip okallar. Yani olar şeyle okallar. Gelin buları birden okalım. İnternet alan çinga modu. Burun seslerinin tapawudyny da ünsürüp seredin ünsürüp dinle. An, ang, yan, yang, wan, wang, an, ang, yin, ying, wan, wang. Yani olar şeyler okallar. Pinin hakda yine de bir zat hükman aýdyp öwrenip geçmeli zadymyz var. Ol hem yani i diýip okalyan hieroglifyň tonunyň üýtgemegi. Öňkü videolarymda da aýdyp geçipdim. I sesi ol okalanyny käbir ýagdaýlarda onuň tonu üýtgep bilýär. Haçanna i diýip okalyan hieroglifden soň birinji, ikinji, üçüncü tonlaky boğun ya da hieroglif gelse, onu i diýip okalyan hieroglif ol 4-nji tonu okalmalydyr. Yani şeyle i zhang, i zhang, i tiao, i tiao ya da i zhong, i zhong. Aslında ol i diýip okalmaly, emma i hieroglifin tonundan birinji, ikinji hem de üçüncü tonlaky hieroglifler ya da boğunlar gelene üçin ol 4-nji tonna okalmalydyr. I zhong, i tiao, i zhang, yani şu şekilde. Haçanna i hieroglifden soň 4-nji tonlaky boğun ya da hieroglif gelse, onu i diýip okalyan hieroglif ol 2-nji tonna okalmalydyr. Yani一定，一定，一块，一块，yani şeyle şekilde.
Haçanna i dip okolyan hieroglif ýeködi ýa-da sözüm içinde san bolup gelen ýagdaýynda onu i dip okolyan hieroglifin tony hiç ýyly ütgemeýär. Yani olar şeýle okolýar. Di, i, ar, san,星期一, 11, hem de 100%. Yani şu görünüşde okolyanlar, tonları ünsör dinlensiniz deyip umid edýän. Bu ýerdeki video tapamyzda pinyin düzgünler hakda şolara aýdyp geçmek isleýän. Yani şu iki harflaryň ulanyş düzgüni. Eger boğun ýasaýjy çekimli sesiň öňünden başlangyç çekimsiz ses gelmedik bolsa, onu ýazylanyna olaryň öňünden hukmany suratda şu iki harflar ýazylmalydyr. Eger-de hieroglif diňe boğun ýasaýjy çekimli sesden ýa-da boğun ýasaýjy çekimli ses bilen başlanýan seslerden ibaret bolsa, onun öňüne hukmany suratda şu harpy goşmalydyr. Pinýinne olar şu görünüşde ýazylýandyr. Yani ol şeýle okolýar. Yi, yin, yin. Eger-de hieroglif diňe u harpy bilen başlanýan bolsa, onun öňünden pinýin ýazylanyny hukman şu harpy goşmaly. Yani ol şeýle okolýar. Wu, wu. Aşakdakylar hem edil şonuň ýaly. Meselem, wang, wei, wan. Eger-de hieroglif diňe ü harpdan ibaret bolsa, onun öňüne hukmany suratda şu harpy goşmaly. Hem de ü sesiniň üstündäki iki nokat taşlanyp ýazylmaly. Pinyin şeýle ýazylýar, hem de şeýle okolýar. Yu, yö, ýen, hem de yün. Gelin ýan kaýdanlamaly sözleriň içine gelende nähili okolýar hem de nähili ýazylýanlaryny görüp geçelim. Yani olar şeýle okolýar. Yow yong, yow yi, yin yö, yuan yin, 青蛙, 影星, 英雄, 危险, 国外, 阴天, 语言, 往往, 晚宴, 爷爷, 营养, 我们. Bugünkü video tapamyzda Hytaý hierogliflarynaky şu iki çyzyk hakda öwrenip geçeriz. Yani şu çyzyga oňa Hytaýça şu, wan, go diýip okolýanlar. Onu men türkmençe vertikal, egri, gaňyrçak çyzyk diýip özümçe şeýle terjime etdim. Ol ýazylyş ury nähili, yani ýokardan başlaýar. Şeýlerini aşaklygyna ýazýar, soňam ýokary galýar, şeýle ýazylýandyr. Yani hierogliflaryň içinde şu çyzyk ol vertikal, egri, gaňyrçak çyzykdyr. Hem de şu görýän çyzygyňyz. Bu çyzyk bolsa oňa Hytaýça hang zhe wo gou, hang zhe wo gou diýip okolýandyr. Men onu horizontal, aýlawly, egri, gaňyrçak çyzyk diýip şeýle terjime etdim. Yani ol şu ýerden başlanýar, ondan soňam aşaklygyna ýazylyp, soňam ýene ýokarylygyna galýandyr. Yani şu görünüşde ýazylýar. Hierogliflaryň içinde ol şu görýän çyzygyňyz hem de şu görýän çyzygyňyzdyr. Gelin bolsa ýönekäy hierogliflar bilen tanışyp geçelim. Şu görýän hieroglifimiz ol chi, chi diýip okolýandyr. Yani ol 7 diýmegi aňladýar. Ol ilk başta şeýle ýazylýar,
Ondan soň bolsa häzir günümizde 7 san, häzir günümizde şeýler ýazylýar. Hieroglifyň ýazyş ýerleri hem şu şekilde. Bunu ýazmak diýseň aňsat. Bu ýerdäki hieroglif bolsa ol jiao, jiao diýip okulýar. Ol 9 diýme aňladýar, ýagny san. 9 sany, ýagny başda ol şu şekilde ýazyldyr, häzir günümizde bolsa şu şekilde ýazylýandyr. Hieroglifyň ýazyş ýerleri hem şu ýerde ýerleşdirilen. Bu ýerde gören hieroglifyňyz ol ar diýip ikinji tonda okulýandyr. Onun asıl manisi çağa diýme aňladýar. Ýagny ol ilk başda şeýle ýazyldyr. Yani bula kellesi diýsek, bu eli, bu bolsa ayagy. Häzir günümizde bolsa ol ogul çağa diýmegi aňladýar. Hieroglifyň ýazyş ýerleri şu şekilde. Bu ýerdäki gören hieroglifyňyz ol ji diýip okulýar. Yani onun asıl manisi pessejik stol diýmegi aňladýar. Ol başda şu şekilde ýazyldyr. Emma häzir günümizde bolsa onun manisi ütkap, yani näçe diýmegi aňladýar. Ji diýip okulýar. Hieroglifyň ýazyş ýerleri hem şu görýän şekilde. Bu iki hieroglifyň arasynda bir tapawut bar, yani ji hieroglifi ýazylanda ol çyzyklar bir-birine birleşýändir. Emma r diýip okulan hieroglif ýazylanda bolsa, onda çyzyklar bir-birine birleşýän däldir. Şonuň üçin bu iki hieroglifi ýazanyňyzda olaryň ýazylyşyna ünsürip seredin. Bilşimiz ýaly, men geçen ýerki videolarymda aýdyp geçipdim. Hytaý hierogliflarynyň ýazylşynyň izide ýürüýte izgiderlik tertibi bardyr. Şu görýän hieroglifiňiz ol ilki bilen ýokursy ýazylmaly, ondan soň bolsa aşağı ýazylmaly. Yani şu şekilde. İlki bilen ýokursyny ýazýaňyz, soň bolsa aşağı ýazmaly. Edil şu hieroglif hem şeýle. İlki ýokurdan başlaýan, soň bolsa aşakylygyna şeýle ýazýan. Ondan soň ilki çepden başlaýan, soň bolsa sagdakyny ýazýan. Meselem şu iki hieroglif ýagny şeýle ýazylýandyr. İlki bilen çep tarapdakyny ýazýan, ondan soň bolsa sag tarapdakyny ýazýan. Edil şu ýerde de şeýle. İlki çepdakyny ýazmaly, soň bolsa sagdakyny. Hierogliflaryň ýazylşynyň izgiderlik tertibi hakda aýtjaklam. Bu ýerdäki videomyzda şulardan ibaret. Sapamyzyň ahyryna size bir kiçirak ýumyş beresinmeler, ýagny şu ýerde bir gönükme berilendir. Bu gönükmäni siz iki bolup ýerine ýetirip bilersiňiz. Ýagny suratlara seredýäňiz ve bir-biriňize sorak berýäňiz. Meselem, ta shi şeý? Ol kim? Ta shi ol plany. Yani şu suratlardan birini saýlap şu ýere goýýaňyz hemde sildemeyi düzýäňiz. İkinci bolsa, ta shi na guo ren? Ol nireli. Şu suratlara seredýäňiz we bu adamlar, bu şahsiýetler nirel bolsa, şu ýere onun ýurdunyň adyny goýýaňyz hemde ol nireldigini aýdýaňyz, şeýdip sözlemeyi düzýäňiz. Bugünkü düşüren videomyzyň esas mazmuny şulardan ibaret. Egerde şu düşürilen video size Hytaý dilini öwrenmäge azajygam bolsa kömek eden bolsa, onda YouTube sahypamy agzap bolmagy, videolara like basmagy sizden haýyş edýän. Çünkü siziň her bir gollaňyz meni öz içime hassa höwetlendirýär, ruhlandyrýar. Egerde Hytaý dili hakda bilesiňiz gelýän ýa-da bilmeýän zatlaryňyz bolsa, aşagda tesbirlerde ýazyp bilersiňiz. Başardığımdan tesbirlerine de cevap verir, ya olmazsa da yürüyte tesbirlerine de değişli videolar tayarlap size getirir. Onun hemen indiki videomda görüşünce hoş, sağ olun.